Haýsy zalda sport edilenok? Nu, bilemok, haýsy zalda? Wokzal. Bular poýda gijä galyp görmändir. Ola gülme gowy-da ýöne. Eşikleri ýumşatmaýan poddelka ýumaşa näme diýilýär? Ýuwunsa däldir-dä. Ýok, ony täze aýdaýynmy? Eşikleri ýumşatmaýan poddelka ýumaşa näme diýilýär? Näme diýilýär? Gatoş. Ýumaş däl-de, bilýän, gatoş. Men erbet güldüm ha. Men bulara gülersin öýtmändim. Eşitmeýän klouna näme diýilýär? Ker haýran. Aýdaýynmy? Aýt. Joker. Sarkazm bilen gülen bolýar. Uzyn saçyny wagtly-wagtynda ýuwup ideg etmeýän gyza näme diýilýär? Muny kirli gezýän, hapa gezýän. Bilemok. Hapunzel. Rapunzel diýjekdim-de ýani. Nu, Rapunzel, Hapunzel. Tipa Daý ugadal. Daý ugadal. Aýtma, keniň wagtyna şol üçin. Bir aýtjagyň bil bir eski aýtma. Ýo men bu şamal Bolsun şonda da bilseň siz açko ýazdy. Komandaňyz bilse jogap.